Bu kaşmar pizde sıygır yani eken ha. Seyre de. Näme boldy Mulik? Näme bolan roýdýan? Jyrty ban. Ana ýöňüň gör. Menmi? Çap bol. Ay gördi öldüm. Ey, şeýle agry ýamay. Sen jyryny ötüm golayrak etden gol jopur çelset. Bol ya. Kim bıçağı sapırdın ya? Bıçağın sapını mı? Bu üçüncü bıçak mı? Huday bunu dengelenni. Men kolaymasın? Ayyo men kadar. Deyt no.